Lewawyň dolandyrys merkezi Türkmenabatda bu günler salgyt gullugynyň işgärleri esasy ýollaryň urundaky hususy eýçilikdäki kärhanalarda, sowda dukanlarynda barraglary geçirýärler. Şeýle-de şäheriň ýol polisiýasy taksiçilik bilen meşgulanýan sürüjileriň degişli patentini we salgyt töleglerini barlaýar. Bularyň anyk sebäbi aýdylmaýar. Emma bir näçe günden bäri güýçlendirilen bu çäreler vilayete prezident Serdar Berdimuhammedowyň itmegine garşylan saparynyň çäginde görülýän giň taýýarlyklara gabat gelýär. Habarçymyz hususiýetçileriň degişli hyzmaty hödürlemek üçin patenti bolmasa, ýa-da onuň möhleti gutaran bolsa, 1200 manat meçberinde jerime ýazylýandygyny aýdarlar. Türkmenistanyň durly künjeklerinde sol sanda telekiçileriň tawsirýan salgydynyň epesle azalmagy ýa-da döwleti degişli idaralaryň bähseslik ukybyny artdyrmak maksady bilen bagly. Häkimetler hususy pudoň wekillerine häli isimde reýtler geçirýärler. Emma Türkmenabatda soňky günlerde göz örteli güýçlendirilen barraglar sebite prezident Berdimuhammedowyň saparynyň öň ýanynda görülýän taýýarlyklary bilen iltestirilýär. Habarçymyz prezident Berdimuhammedowyň iýunyň ilkinji 10 günlüginde vilayetin dolandyrys merkezine gelmegine garşylýandygyny anyklady. Onuň dowamında hususan da çärji etrawynyň Watan Daýhan birleşigindäki buğdoy orogyna gatnaşmak meýilleşdirilýär. Bu planlar geçen hepdäniň aýagynda ma'lum edilenden soň sebitde köpçülikleň mejburi ýoburlar geçirilip başlandy. Yüzlerçe büdjet işgäri gosmaçy tölek edilmezden köçeleriň ugrunda arasaçylyk işlerini geçirdi. Ýagtylyk tütünlerini ýekeme-ýeke eski bilen ýuwdy. Binalaryň diwarlaryny renkledi. Galy bertide hasal otlary çapdy. Mezburi ýoburyň çäginde häkimlikler prezidentiň geçmeli ýolundan göze iläjek boş duran millik ýerlerine, bakça önümlerine hem kysylma çekdiler. Onuň geçsek ýoluna asfalt düşediler. Resmi mediada entek habar berilmeýän saparyň öň ýanynda adatça bolsa ýaly hupsuzlyk çäreleri hem eýýämden güýçlendirilip başlandy.